Türkmenistan'da her kim bir-birine şükür et de şükür et. Hökümet halkın agdyna magazynda duran gaty çörek gystyryp, iýdila aýlygam bermän soňam gysmalyryň gys. Bolmasa mundan mı alarsın? Yurdam yımırlar, bir yerlerden bomba uçup gelir. Hemmemiz ölürs diýe. Näme sebäpden uçup gelmeli diýseňem, sen gürleseň şeýle bolar diýe. Adamlarym öz arasynda bir-birine sokulda otur, sesin çıkarma. Yoksa şagallar, bombalar gelir, hemmemizi öldürür deyip şaga korkudan ýaly korkudaýarlar. Şeýle erteklere, ananyan adamlara, hormatly watandaşlar, daşardan bomba gelmeýär. Haçanda sen dünýä kanunlaryny bozmasaň. Ýöne käbir döwletleriň arasynda bähfid üçin, yer üçin dawalar, uruşlar bolýar. Ol sizin pikir edişiňiz ýaly korkunç bolanok. Dünýä guramalary muňa ýol berenok. Dünýäde parahatçylygy taklayan güýçler bar. Hem häzirki döwürde goňşy döwletiň baýlygyna göz gyzdyrýan az. Her kim tehnologiýa, internet bilen ýokdan bar etmek bilen başagay. Her döwletiň akylly halky bar. Ýöne haçanda bir halkyň öz hökümeti halkyna zulüm etse, onda muňa hiç gelip çare ýok. Soňy raýatly uruş bilen gutarýar. Dogan dogany, goňşy goňşyny öldürýär. Şeý diýem şol ýurtlar dargaýa. Belki dargamasa da şolaryň öz arasyndaky düşmançylyk kän ýyllar boýunça dowam edýär. Undulmaýar. Sebäbi sen bilelikde bir owada, bir şäherde, bir welaýatda ýaşaýan goňşyňy, owadaşyňy, umumy watandaşyňy ynjytdyň, öldürdüň ýa-da nähak öldürilişini görüp kömek etmediň, goşulmadyň. Diňe öýdüňi bildiň. Soňra onuň başyna gelen seniň başyna da geldi. Ene soňra şeýle bolýar. Şonuň üçin watandaşlarymyzyň adalatsyzlyk bilen zulüm görmegine ýol bermäli. Meselem Türkiýede ol saňa işlediňmi puluň berýärler. Hemme mümkinçilikler hem berýärler saňa Türkiýede. O Hudaýa şükür etmegem gerek gel onuň üçin, ýa ýene bir adam gerek gel. Prosta işiňi edýän puluň alýan. O Türkmenistan'da sana pul vermeyecek bolup, aylık vermeyecek bolup, ay şükür et de şükür et. Şükür et ölmeýänine şükür et. Ana Siriýadaky ýaly ölürsüň näme etjek? Ana Afrikada plan ýerde plan bolupdyr. Sen hem şol ýaly bolsaň näme etjek? Ol maşin ýanyp duqa içinde galsaň näme etjek? Ýa bolmasa Ukrainada doglan bolsaň, şo wagtam doglan wagtam ölseň näme etjek diýip seni bizi gorkudýarlar. Ýöne dünýäde onuň zat ýok. Bizdiň özümiz aldak kesip ýörüz. Gelecek nesillere şu eden yanlışlıklarımız üçün, korkaklığımız üçün näme jogap bereriz? Biz onlara bir normal ýaşar ýaly döwlet goýup gitmeli bolyn. Biz hemmemiz bir gaýratlyga salyp ýurtdaşyna gitmek ýa şol ýaly jogapkärçilikden gaçmak ýoluny ulanýar. Hormatly watandaşlar, bu zatlaryň bir soňundan nokat goýmaly. Hemişe ýurtdaşynda gidip bilmersbiz. Sen häzir özüň üçin jaý salýan, maşina alýan, soňa çağaňam her türlü arzuwlary bar. Olaram şonu etmek üçin ýurtdaşyna gitmeli bolýar. O jaý maşin bilen adam kanagat eden okasy gelýär, ýa ýene bir zat edeti gelýär. Ondan şo meseleler çözjek bolsaň, normal döwlet gurmaly, normal kanuny işleýän bir yurtta kanunu işletmeli da, konstitusiýany işletmeli.